Assalamu alaykum gaderli dinleyijiler. Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa meselelerine bagşlanyp taýýarlanýan mejlis satly ýürüýte hepdelik gepleşigine hoş geldiňiz. Pragadaky studioda siz bilen men Muhammed Tahir. 21-nji may Gazagstanyň garaşsyzlyk ýyllaryny gözüňde tutup aýdanymyzda tapawutly bir gün boldy. Şol gün hökümetiň jurnalistlary we aktivistlere entek görülip eşdilmedik derejede basyş edendigine garamazdan ýüzlerçe adam hökümetiň ýer baradaky täze kanunyna garşy proteste çykdy. Demonstrasiyalarda ilki diňe yer meselesi gozalan bolsa da soňu bilen adamlar başga şol sanda ykdysadyet, işsizlik hatda Nazarbayewiň ýol başlygyny hem tanqid edip başladylar. Şol gün näme boldy? Adamlar nämelere nägililigini bildirdiler. Näme sebepden häkimiýet resmileri aljyraňly ýagdaýa düşdi? Bu ýagdaýlar Gazagstanyň gelejegi nukdaý nazaryndan näme anlatýar? Şeýle-de şol protestlerden kim nähili netije çykarmaly? Mejlisiň bugünkü sanynda hut şu we beýleki sorawlar dogrusunda özara pikir alyşyp olara jogap tapmaga synanýar. Mejlise girmezden ozal programmamyzyň bugünkü mihmanlary bilen tanyşdyraýyn. Bugünkü gepleşigimizde Euro-Asianet neşriniň Merkezi Aziýa boýunça habarçysy Joanna Lilis, Konvoy neşriniň Gazagstan boýunça habarçysy Aýgerem Tolyhanowa, Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa meselelerini bagşlanyp taýýarlanýan Kışlak Owazy blogunyň redaktory Bruce Panier daglar gatnaşarlar. Ediz mihmanlar, mejlise hoş geldiňiz. Gelin ilki bilen 21-nji maýda ýüz beren wakalara nazar aýlaýyn. Joanna, şol günkü ýagdaýlary bize doly suratlandyryp berýärsiňiz. To give a bit of background to the protest, the protesters were protesting about land reform. İlk başta bu protestleriň taryhy barada kelam söz aýdasy gelýär. Adamlar Gazagstanda gözüňde tutulýan yer reformalaryna garşy nägileligini bildirip protest geçirdiler. Gürüňki diýen reformalar baradaky kanunçylyk geçen güz kabul edilip olur şu tomu seýýäm güýje girmeli. Täze üýtgeşmeleriň netijesinde şahsy sermaýaçylaryň has köp ýeri uzak möhletleýin alyp bilmegine mümkinçilik döreýär. Gazak häkimiýeti muny owa hojalyk pudono sermaýalaryň has hem köp daşary ýurt sermaýalaryň gerektigi bilen düşünürýär. Protestçilerin käbiri ýeriň umuman satylmagyna garşy çykyş edýärler. Demonstrantlaryň aglaby böle bolsa, yer iýetçilik meselesine daşary ýurtlaryň gatnaşdyrylmagyna çürt kesik aýak diýerler. Olar munyň netijesinde daşary ýurtlaryň Gazak sebitlerini eýläp bilmeginden howatyr edýärler. Munyň juda ynjyk we ýiti mesele bolup durýandygyny belläp geçmeliler. Yer eýetçiligi bilen bagly mundan ozallar hem uly protestler geçirilipdi. Garat protestleriň esasy sebäbi şular boldy. Adamlar hut ýokarky ýagdaýlara nägileligini bildirip köçelere çykdylar. Ýöneberdi ýeni nyltap geçmeli bir ýagdaý bar. Şu aýyň başynda Gazagstanyň dürli şäherlerinde ýer eýetçiligi bilen baglanşykly protestler ýüz berip başlandy. Prezident Nursultan Nazarbayew gürüňki diýen reformalary doňdurypdy. Gözüňde tutulýan üýtgeşmeler ara alınıp maslahat edilýänçe olara şu ýylyň ahyrına çenli moratorium ýagny gadagynçylyk girdilipdi. Emma bolýan ýagdaýlar bu soňky togtatmalaryň has hiç kabul edilendigini we netije bermeýändigini görkezýär. Protestleriň öňüni almak üçin edilýän uly taýlanlara garamazdan ýurduň dürli sebitlerinde demonstrasiýalar geçirildi. Despite all efforts to prevent them, demonstrators took to the streets in various cities. Protestler diňe yer meselesi bilen başlanan hem bolsa soňu bilen protestçiler tarapyndan orta atylan pikirlere başga zatlar hem goşuldy diýen Aýgerem. Yes, people were mostly outraged because of Howa adamlar protestleriň dowamında has köp hökümetdäki korrupsiýanyň derejesine nägileligini bildirdiler. Demonstrantlar gowşak ykdysadyýete iş orunlarynyň kemeldilmegine protest bildirdiler. Demonstrantlaryň bir bölegi yer reformasyna garşy beýleki bir bölegi hem Nazarbayewa garşy çykyş etdi diýsek ýalňyşmaz. some of them went to protest against Nazarbayev, so yeah, it was a mixture. Gazagstan soňky döwür dürli şol sanda ykdysady kynçylyklary hem başdan geçirýär. Ýadyňyzda bolsa, ýurduň milli pul birligi tenge hem ýakynda epesli hümmetini ýetirdi, emma şol ýagdaýlarda hem adamlar geçen hepdedäki ýaly geç gerimde köçelere çykmandylar. Emma yer meselesi şeýle bir jedelli ýagdaýa öwrildi. Joanna, munyň sebäplerini düşündirýärsiňiz. Well, I mean, I would say that it's a very emotional issue. I mean, you're absolutely right. Meniň pikirimçe bu adamlaryň ruhy gymmatlyklary bilen baglykda ýüze çykan bir ýagdaý boldy. Gazagstanyň soňky 2 ýylyň dowamında başdan geçirýän ykdysady kynçylyklarynyň dowamynda da bu derejede protestler bolmandy.
Hawa, teňäniň devalwasiýa edilen mahaly raýatlar demonstrasiýalara çykdylar. Emma 21-nji maýdaky protestler hem san hem-de gerim bawatynda has gowrumly boldy. Jemläp aýsam, yer gadaklaryň köpüsi üçin bir mukaddeslikdir. Onuň eýçiligi bawatyndaky soraglar hem juda ýiti garşylanýar. Gadaklar öz yerleriniň daşary ýurtlaryň däldi, yerli adamlaryň eýçiliginde bolmalydygyny aýdýarlar. Should belong to the people, and certainly it shouldn't belong to foreigners. That appears to be what they feel. Aýgerim 21-nji maýdaky protestler öňünden planlaşdyrylypmy diýoksa adamlar duýdansyz ýagdaýda köçelere çykdylarmy? They were actually planning on social media, and actually people who plan... Sosial mediada ýürüýüşleri geçirmek barada käbir çykyşlar bolupdy. Gepin gerdeşine görä belletek, bu çağırışlar eden adamlar häzir tutsaglykda saklanýarlar. Meniň pikirimçe hökümet protest liderlerini saklasa, demonstrasiýalaryň hem öz-özünden dargajakdygyny çaklaýan bolmaly. Emma iş ýüzünde ýagdaýlaryň başgaça bolanlygyny görýäris. Adamlar öz pikirini aýtmak üçin ýurdun dürli kunjoklarynda demonstrasiýalara çykdylar. Meniň pikirimçe adamlar öz pikirlerine hormatyň goýulmaýanlygyndan ýadan bolmaly. Adamlaryň köpüsi yer baradaky reformanyň olaryň sawır käsesiniň soňky damjasy bolanlygyny aýdýarlar. Gadaklar ykdysady kynçylyklaryň korrupsiýanyň üstesine häzir hökümetiň yeri hem satmakçy bolýanlygy sebäpli gahar gadaba münendigini aýdýarlar. And the government is trying to sell it, so that's why people, it was the last straw for them and they were outraged. Bu protestleriň geografiýasy barada görüňe aýtsak, protestçileriň sany ýurdun haýsy böleklerinde has köp gözeyildi. I didn't see that much news coming out of the very south of Kazakhstan, but I think it would be fair to say that this protest was pretty much... Ýurdun günerti sebäpleri dogrusyna köp maglumat gözüme ilmedi. Emma bu demonstrasiýalar tutuş ýurt boýunça geçerli diýsek öte geçdigimiz bolmaz. Munyň tutuş ýurt boýunça ýaýramanyň özü hem gatygydykly. Egerde protestlere çykan adamlara seretseňiz, onu olaryň jemgyýetiň dürli gatlyklарyndan gelenligini görersiňiz. Demonstrantlaryň arasynda ýaş hem garryny, degişlilikde gowy we pesaýlyk alýanlar hem synlasa bolýardy. Bu protestler jemgyýetiň dürli gatlyklaryna adamlaryň birleşip köçe çykmagyna sebäp boldy. Bu hem Gazak hökümeti üçin diýsen uly bir mesele bolupdyr. Sebäbi häkimetler närazilik bildirýän bir ýa iki topor çetleşdirip protestleri basyp ýatyryp biljekler. Target or isolate just one or two particular groups. This really cuts across the board. Demonstrantlaryň Almaty ýaly uly şäherlerde has köp köçe çykmagy barada näme aýsa bolar? Munyň bir aýratyn sebäbi barmy? When I was actually in Astana during this protest, and there was not much protest. Protestlerin yüz veren mahaly men Astana'dadym. Paýtagtda o diýenken adam demonstrasiýa çykmady ýöne howa Almatyda has köp adam köçe çykdy. Meniň pikirimçe protest eden adamlaryň sany ýurdun sebitine görä üýtgüdimi diýärin. Sebäbi ýurdun günbatar sebitlerinde has köp adam nägileligini bildirip köçe çykdy. Men günbatardaky esasan hem Atraw şäherindäki protestçiler bilen söhbetdeş boldum. Olar bu reformalar bilen özleriniň kemsidilýänligini aýdýarlar. Demonstrantlar özlerini öz ýurdunda myhman hökmünde duýandyklaryny belleýärler. Almaty barada aýdylanda bu şäheriň ýaşaýjylary el madamada grajdan aktivligini görkezýärdiler. Almatylylar has köp protest edýärler diýsek hem bolar. All the time I think have high level of civil activity, and they protest often, I would say, in Almaty. Juwana size ýüzlenesim gelýär. Häkimetleriň eden basyşyna tutsak etmelerine hem garamazdan ýüzlerçe adamyň köçelere çykmagy siziň üçin garaşylmadyk bir ýagdaý boldymy? Yes, I was surprised by that because it is relatively rare for Hawa bu ýagdaý meni diýsen hayran galardy. Gazagstanda bir gözöçlüğün bolanlygy sebäpli bular ýaly köpçülikliň protestler juda seýrek geçýär. Yeni bir bellemeli ýagdaý hökümetiň bu görkezden reaksiýasydyr. Häkimetler adamlaryň bir kanun protest geçirendigini aýdyp ýüzlerçe adam tutsak etdi. Bu yerimdäki ýagdaý garaşsyz Gazagstanyň taryhynda entek bolmandy. Hawa ýüzlerçe adam tutsak edildi. Human Rights Watch guramasy 500 adamyň saklanandygyny aýdýar. Ýöne adamlar köçe çykanda nähil kynçylyklar bilen ýüzey bolup biljekdigini boýuna alyp protest geçiripdiler. Quite a lot more than that went out to protest over the country, and they knew that they were facing the possibility of arrest. Brus Gazak häkimetleriň beýle aljaranly ýagdaýa düşmegine näme sebäp boldy? Onlarça aktivist protestden öň tutuldy. Sosial medialar we websaytlar petiklendi. Munyň sebäbi näme? Well, the first thing we got to remember is throughout Kazakhstan's history of independence, they never had this kind of protest before.
ilki bilen Kazakystan garaşsyzlygyna alan bäri bu meçhurdäki protestler bilen ýüzbeýüz bolmany. Tutuş ýurt boýunça bu derejede guramaçylykly demonstrasiýalar geçirilmänini sosial media ulgamlary hem ýaňy ýaýrap başlady. Kazakystanyň bular ýaly protestlere nähil görnüşde reaksiýa görkezmerligi dogrusynda hiç ýyl tejribesi ýok. Gurrungyny edýän ýagdaýlarymyz ýüze çykanyna Kazak häkimetler awtoritar gurallar gorkulmak, tutsak etmek çäreleri arkaly protestleriň öňüni almaga synanyşdylar. Resmiler protest liderini tutsak edip bu arada ýyle jar edip adamlaryň hoguny basaryny öýtdiler. Emma bu beýle bolmady. Kazak häkimetler häzir diýseň aladaly bolmaly. Sebäbi olaryň gören çäreleriniň hiç ýeri köpçülikleýin demonstrasiýalaryň öňüni alyp bilmedi. Kazak häkimetler bu ýagdaýlaryň mundan beýle hem özgörmezligi üçin nähili adımlar atsa has netijeli boljakdygy barada kelle döwýän bolmaly. Hopefully just make it go away, but certainly keep it from getting going any further than it has so far. Protestlerin dowamında howpsuzlyk güýçleri demonstrantlara berk darap olary ýençdiler. Aýgyrym adamlar häkimetleriň bu çäreleri barada näme diýerler? I would say they are offended on their government because for many people it was an eye-opening experience. They finally understood and Meniň pikirimçe bu ýagdaý adamlaryň gözüni açdy. Häkimet özüniň asyl ýüzüni görkezdi. Raýatlar öz pikirini beýan eden üçin häkimetler we polisiýa tarapyndan basyş ediljekdigine düşündi. Ýöne meniň özüme polisiýanyň protestçileri uran pursatlaryny görmedim. Howa howpsuzlyk güýçleri demonstrantlary hatda köçeden adaty geçip barýan adamlary hem badawat ýygnadylar. Men muňa şaýat boldum, emma men gazaplylygy görmedim. but they detained as many people as possible, but without using too much violence. Sağ olun, hormatly mehmanlar we dinleyijiler, gepleşigimize şu ýerde gysgaça ara berip, ony ikinji ýarymynda bu ýagdaý Kazakstanyň gelejegi üçin näme aňlatýar diýen sorak bilen dowam etdireriz. Azatlyk radiosu özüniň azathabar.com web saytynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada ýygyderli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto seriýleri ýerleşdirýär. Eýsem azathabar.com Türkmenistanda petiklan hirin. Türkmenistanlar oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleyijilerimiz iPhone 3 proxy sistemi arkaly azathabar.com saytyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onuň hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. iPhone 3 onu näde bulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleyijilerimiz we okuýjylarymyz üçin dogrulygyna muhbir programmadyr. Onuň ulanyş faýlyny almak üçin Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny. Ýene bir ede gaýtalaýaryn Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny öz mailyňyzdan islendik mazmununa hat ýollaň. Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk, soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa iPhone Responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topardaşar ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setriň üstüne basyn. Türkmençe bassym. Ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde iPhone 3-i nädip alyp bilerin diýen tetr bardyr. Şoňa basyn. iPhone 3-i nädip alyp bilerin. Hawa bastym. Indi näme? Indi bolsa ilkinji setrde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basyn. Size ulanyş faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setre bastym. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilen faýly kompýuterime ýüklemelimi? Hawa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýükle. iPhone 3.exe atly faýl peýda boldy. Hawa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Azatlyk radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde goşmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat e-mail belgisi azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz. Mehmanlar, meclise gaýtadan hoş geldiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü sanynda geçen hepdeniň soňunda Kazakstanda bolan protestler we onuň netijeleri hakda gürüň edýäris. Gepleşigimiziň bugünkü mehmanlary
Yuri Ejanet neşerinin Merkezi Aziya boyunça habarçysı Joanna Lelis, Konvoy neşerinin Kazakstanda habarçysı Aygırem Tolukhanova, Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziya meselelerine bagşlanyp taýýarlanýan Kışlak Owazy blogynyň redaktory Bruce Panier. Programany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir Alparyan. Gaderli söhbetdeşler we dinleyijiler, mejlise gaýtadan hoş geldiňiz. Gaderli söhbetdeşler, häzir çelli biz 21-nji maýda ýüze çykan protestler oňa sebäp bolan ýagdaýlar barada görüň etdik. Adamlar hökümetiň basyşlaryna garamazdan öz pikirlerini beýan etdiler. Netijede yer reformasy baradaky görüňler gün tertibinden aýryldy duruberdi. Ýagny ol ýyzy süýşürildi. Mundan beýlek nämelere garaş bolar Aygrim? I honestly don't know what will happen next, but I think that general mood of the people is that they're shocked and they're offended. Dogrusu mene ýagdaýlaryň nähili özgörjekdigi barada hirsat aýdyp biljekdäl, ýöne adamlaryň öz hökümetinden gövni galdy. Raýatlar häkimetleriň beýle gazaply bolup biljekdigini çaklamandylar. Belki geljekde häzirkiden hem has uly bir protest bolup biler, emma men anyk bir zada aýdyp biljekdäl. Yer reformasyna garşy berk çykyş edenler häzir esasan tutsak edilen siýasy aktivistleriň ykbaly bilen başagay. Sebäbi olara türme möhletiniň hem berilmek howpy bar. Emma olar hökümetten öýkeli, belki de bu öýke has uly zada ýazyp biler. It's still in them, and it may spark into big flames. Bu yerde protestlerin neticelerine dürlü tarapların nähili baha berýändige hem mühimdir. Dürlü taraplar diýerimde elbette men hökümeti we adamlary gözüňde tutýan protestlerin netijesinde yer reformasy baradaky möhleti hökümet ýolbaşlary ýyzy süýçürmäge mejbur boldylar. Muňa hökümet nähili baha berdi? Adamlar nähili baha berdiler Joanna? Well, I agree with Aygrim that people are actually very upset. I certainly. Men Aygrim bilen alalaşýaryn. Adamlar diýseň öýkeli. Meni ýem 10 ýyldan gowrak wagt bäri Gazagstanda işleýärdim. Men adamlaryň bu derejede gowunyň galan pursadyny ýadyma düşürip bilemok. Adamlar bir tarapdan yer reformasyna nägilelik bildirýärler. Başga bir tarapdan hem öz pikirlerini beýan eden üçin hökümetiň şu derejedäki gazaply çärelerini närazylyk bildirýärler. Bu duýgular diňe bir protestlere gatnaşanlar bilen çäklenmeýär. Siýasat bilen asla gyzyklanmaýan Gazagstanlylar da adamlar öz pikirini beýan eden üçin hökümet näme sebäpden beýtdi diýip aladylanýarlar. Meniň pikirimçe bu Gazagstan üçin aýgytlaýjy pursat boldy. Sebäbi beýle wakalar garaşsyz Gazagstanyň 25 ýyllyk taryhynda hiç ýüz bermändi. Gazagstanyň geljegi barada aýdylanna. Men belli bir zady aýtmakdan çekinýän. Sosial ulgamlara nazar aýlananda täze protest geçirmek barada iň adynyň häzirlikçe hiç ýyly çağrışlar edilmeýär. Emma meniň bilen söhbetde şolun bir bilermeniň belleşýäli häzir islenlik bir uçun ul odu tutaşdyryp biler. Has uly protest döräp biler. Ýöne anyk hiç sada aýdyp bolmaýar. Şol bir wagtda bu yer reformasy boýunça alınıp barlayan gepleşikleriň netijesine hem bagly bolar. Adamlar bu reformalaryň düýünden ýatyrylmagyny isleýärler. Hökümet öz gezeginde muny doly ýatyrmanyny biler. Adamlar yer reformasynyň ykbalyny kesgitlemek üçin esaslandyrylan komissiýanyň düzümi bilen baglykdy hem alada bildirýärler. Sebäbi onuň düzümini esasan häkimetiň wekilleri emele ýetirýär. And there really are only a handful of independent voices on it. Dogry, adamlar häkimetleriň görkezen reaksiýalaryndan gaty biňjalik boldylar. Başga bir tarapdan Gazak hökümeti Merkezi Aziýanyň beýleki döwletlerine mahsus bolmadyk bir ädim etdi. Ýagny ol protestleriň öňünde belli bir derejede boyun egdi. Näme üçin Bruce? You know, I think this is actually part of the problem too. When they saw clearly that the land privatization. Meniň pikirimçe bu meseleniň ikinji tarapy. Haçan yer reformasy bilen bagly nägilelikli garaýşlar başlananda hökümet biz muny ýygy çekdik diýip ýagdaýlar kadalaşdyran öýtdi. Emma iş ýüzünde ýagdaýlar başgaça özgördi. Bu adamlaryň olarlan hem işlerini saklap ýören nägilelikleriniň daşyna çykmagyna itergi berdi. Hökümet her diýseň çylşyrymly ýagdaýda adamlar aprel aýyny protestler geçirip yer reformasy bilen bagly üýt göçmeleriň ýygy tesirilmegini gazandylar. Häzir olar öz durmuşlaryna täsir ýetirýän beýleki ýagdaýlary hem dile getirip başladylar. Mysal üçin biziň Gazak gullugymyzyň golaýda taýýarlanan maglumat hem muňa güwe geçýär. Gazagstanyň Çimkent şäherine häkimetler eýýän uzak wagtdan bäri raýatlara jaý bermek wada berip gelen ekenler. Bir kunlukda bolsa Çimkentliler häkimiň edarasyna üýüşip baryp, "Hani wada beren jaýlaryny ber" diýip talap etdiler.
Menin pikirimçe bular ýaly ýagdaýlar tutuş Kazakstan boýunça artyp başlar. Adamlar ençe meýil mundan odal berilen sözleriň edil häzir durmuşa geçirilip başlanmagyny sorarlar. Kazakstanlylarda egerde biz durmuşymyzdy özgörtmisleýän bolsak, her şolar talep etmegiň anyk pursat diýen düşünje döredi. And I think the general feeling among the population is if we're going to try to get some change for ourselves, now is the time. Häkimetler mundan nähili sapak çykardylar? Well, I think, I don't know if the authorities have, what lessons the authorities have actually learned, but I think... Gadak häkimetleri nähildir bir sapak çykarandyr hem öýtmeýän. Ýöne her niçikde bolsa resmiler raýatlaryň pikiri bilen gyzyklanman, edenini edip bilmejekdiklerini göz ýetiren bolsalar gerek. Sapak şu, adamlar ýurdun durmuşynda öz garaýşlarynyň hem nazarda tutulmagyny isleýärler. Olar öz seslerini, häkimetleriň basyşlaryny hem garamadan köçelere çykyp eşitdirmäge taýýar. The people are actually prepared to go out on the street and try to have their say, even if the authorities try to prevent them. Aýgerim, adamlar nähili sapak çykardylar? I would say that more people are dissatisfied with the government. That's the lesson. Olar hökümetiň habar terişdelerindäki berilýän maglumat bilen hakykat ýüzünde bolup geçýän ýagdaýlaryň arasyndaky ara tapawudy gördüler. Döwlet mediasy protestler barada asla maglumat hem bermedi diýen ýaly. Meniň pikirimçe adamlar hökümetiň olary aldaýanlygyna göz ýetirdiler. Sapak şu, adamlar aradaky tapawuda göz ýetirdiler. That the government was lying to them, I guess. Yes, that's the lesson. They see the difference now. Burus halkara jemgyýetçilik bu ýagdaýlardan nähili sapak çykarmaly? Eger men ýalňyşmasam, halkara jemgyýetçiligi Kazakstandaky ýagdaýlar bilen baglykda hiç ýyly ýete reaksiýa hem görkezmedi. You know, that is true. I wish there was a stronger reaction. There was some governments, particularly in the West, did voice some concern about the fact that... Doğru. Belki de hasit reaksiyalar görkezilmeli. Hawa käwr günwatar döwletler Kazak hökümetiniň protestleri basyp ýatyrmak sebäpli aladalanmalaryny bildirdiler. Olar Kazak hökümetiniň adamlaryň öz pikirini beýan edip bilmek hukuklaryny syýlamalygyny hem ýatlatdylar. Bilýäňizmi, Arap baharyndan soň tankydy bellikler hem serasaplyk bilen edilýär. Hiç kim esasan hem Merkezi Aziýa hewtiniň nowatdaky revolýusiýanyň bolmagyny islemeýär. Şol wagtda Kazak hökümetinden talep etmeli zatlar hem bar. Men Kazak hökümetiniň bundan beýlek ilatlaryň has ysnykly işläp başlajakdygyna umyd edýärin. Belki adamlaryň öz pikirini beýan edip bilmek üçin milli dialoglar gurnulyp bilerdi. Ýöne Merkezi Aziýa baradaky tejribemden çen tutsam, bu ýagdaýlardan soň diňe howpsuzlyk guruluşlary berkediler. Merkezi Aziýa döwletler bular ýaly wakalardan ýeterlik adam türmäge salmandyr. Adamlaryň öýlerinden çykyp bilmeli üçin ýeterlik tagalla etmändirin netijeler çykarýarlar. Halkara jemgyýetçiliginiň hem nähil reaksiýa görkezjekdigini syňla berer. Ýan kaýdanymda Kazakstan köp ýagdaýlar babatynyň möhüm bir ýurt. Ol günwatar bilen işleşmäge höwesli. Onuň hem Russiýa hem Hytaý bilen gowy gatnaşyklary bar. Ýurda köp sermaýe ýatyrly. Garadaňa köp basyş etmek hem islenilmeýär. Emma Kazak häkimetiniň raýatlaryň erkisligini hem depelemegine ýol berip dymy oturup bolmaýar. Become more authoritarian and shut down any chance for change, the changes that the people in the country want. Bruce Panier, Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa barada habarlar çevirdiýän blogy, Kışlak owazynyň redaktory, programmamyza gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Konvoy bulotyna atly neşriň Kazakstan boýunça habarçysy Aýgerim Tulykanowa, Euro-Asianet neşriniň Kazakstan boýunça habarçysy Joanna Lilis size hem mejlise gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Hormatly dinleýijiler, wagt tapyp mejlisi dinleýäniňiz üçin size hem minnetdar. Eger bu gepleşige ýene bir gezek dinlemek we şonda öňe sürülen pikirler hakda öz garaýşlaryňyzy aýtmakçy bolsaňyz biziň azathabar.com saýpamyza seýahat ediň. Gepleşigimiz saýpamyz azathabar.com-da hem çap edilýär. Oňa Türkmenistandan derwede.net arkaly girip bolýar. Gepleşigimiz Azatlyk Radiosynyň Facebookdaky Azatlyk Radiosy we YouTubedaky Azatlyk online saýpalarynda hem çap edilýär. Mejlisi şol saýpalarda hem dinläp we o barada öz garaýşlaryňyzy galdyryp bilersiňiz. Şonlukda men Muhammed Tahir mejlisi şu ýerde jemläp siz bilen hoşlaşýaryn. Ýene bir gezek efir tolkularynda duşýança hoş sag bolun.